Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri Daşowuz Aşgabat we Daşowuz Marylewap aralygyndaky vilayatary ýollarynda köçe ýol hereketine gözegçilik eden polisiýa işgärleriniň sürüjilerden alýan paralarynyň möçberiniň 3 hesse ýokurlanandygyny habar berýärler. Ýol gözegçilik polisiýasynyň işgärleri gum içinde elleri radarly sadaga bukulup durup ýokary tezlikde gelýän awtomobili saklasalar 40 manat para berilmese protokol ýazyp has köp çykdyja goýma kaýbatyna atýarlar diýip Azatlygyň Inamdar çeşmesi 15-nji ýylda habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä 2 ay mundan öň hem şeýle ýagdaýda saklanan sürüjiden alynýan paranyň möçberi 10 manatdan geçmeýärdi. Bu habar ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrklarynyň tas 30 manada ýetip soň ýene aşağı 20 manada çenli peselen we ady önümleriň bahalarynyň ýygyderlik gymmatlaýan hem käbir önümleriň nowatlarynyň ulalýan wagtyna gabat geldi. Şol bir wagtda da manat dollar krizisiniň çuňlaşmagynyň fonunda ýurdun güýç guruluşlarynda nowatdaky kadrlar çalyşyga geçirildi. Milli howpsuzlyk ministrliginiň başlygy Bayramow işde goýberen kemçilikleri üçin wezipesinden boşadylsa mundan ozal iň kän alyp tanalan Mulikowyň İçeri işler ministriniň ýol başçysy wezipesinde harby derejesi hem uldurdy. Yerli synçylar Mulikowyň ýokaryndaky goý bulutlaryň birden dargamagynyň sebäbini onuň Amul Hazar awtoralysyna görülýän taýýarlygyň çäginde döwlet baştutanynyň gowunyny ablamagy başarmagy bilen düşündirýärler. Mulikow ilki prezidenti gymmatbaha sport awtologyň sowgat berilmegini gurnady. Berdimuhammedow bu awtology ogly Serdar bilen bilelikde synagdan geçirdi we öz sürüjilik ustatlygyndan hasta hoş boldy diýip adynyň agdalmazlygyny soran Aşgabatly synçy belledi. Türkmen mediasynyň habaryndan ma'lum bolýaly, maýyň ortalarynda Türkmenistanyň Amul Hazar awtoralysyna gatnaşjak komandasynyň agzalaryny seçmek üçin ýarış geçirildi we ol ýarışa prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Elbetde prezidentiň bu ýarışda İçeri işler ministrliginiň awtolog sporty merkeziniň professional sürüjisinden üstün çykmagy we 2 gün soňra gatnaşmaga hukuk berýän sertifikat almagy hem Mulikowyň hyzmatydyr diýip Azatlygyň söhbetdeşi belledi. Şol bir wagtda çeşme sürüjileriň ýol gözegçilik polisiýasyna Sowet ýyllaryndan bäri mahsus bolan paraxorlukdan nägileliginiň barha artýanlygyny sebäbi indi polisiýanyň para almak üçin sürüjileriň köçe ýol hereketiniň olýa beýleki düzgünliği bozmagynyň hem gerekdälligini habar berýärler. Uly ýollardan gatnaýan sürüjilerdiň maşynyny ketgitlenen tezlikden ýokarda süren üçin däl polisiýanyň gözegçilik nokodunyň deňinden geçmek üçin hem para berýärler diýip Azatlyk bilen gürleşen Liwaply we Marly sürüjiler aýdýarlar. Aşgabat bilen Liwap aralygynda ýol gözegçilik polisiýasynyň ona golay nokody bar. Bu nokotlarda sürüjiler köplenç polisiýa saklamasa da durup säginip geçýärler. Ýazylmady kady boýunça bu nokotlarda indi polisiýa işärine 10 manat para bermeli. Ozal bu milletin mejburi paranyň möçberi 5 manat diýip Liwaply 45 ýaşly sürüji gurrun berdi. Eýsem ýolda polisiýa tarapyndan saklanmadyk sürüjiler näme üçin durup polisiýa işärine para berýärler diýilip soralandy. Ol sürüjileriň polisiýanyň yrsa gorkup öňünden gaçýandyklaryny ýagny köp gatnaýan ýollaryndaky ýol gözegçilerini özlerine duşman etmejek bolýandyklaryny aýtdy. Polisiýa işgäri yrsa ýöneki raýatyň elinden geljek zat ýok. Adamlar ard edip dawalaşsalar özlerine delde polisiýa işgärine ynanyljagyna we netijede goşa çykdyja galjagyna birem göz getirdiler diýip Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gürleşen Marly sürüji hem bu ýagdaýy tasdiklady.